Göwher. Salam. Salam. Göwher. Seni seni göresim gelip ýüregim ýaryp barýar-da. Şahyr aýtmyşlaýyn. Men seni görüp durkamam göresim gelip ölüp barýar. Sen görüp görüp birden meň görküm tükedäýme. Göwher jan. Sen arkaýyn kitabyňy okaber. Men bolsa tä didaryňdan ganýançam sereder oturaryn. Gumman, sen garşymda otursaň, men okap bilemok. Göwher, sen meň ýanymda bolmasaň, men ýaşap bilemok. Gumman, Gumman. Göwher, Göwher, men seni söýýän. Sen ozal söýýän diýip gygyrybam, pyşyrdabam, gözleriňi ýaşlabam aýdyp gördüň-ä. Heý, ol öz ýüregiňe düşmeýärmi, hä? Uý, Göwher, pygamberimiz dogany näçe kän gaýtalasaň, şonça-da hümmeti artar diýipdir. Ynha, men her gezek Göwher diýenimde, seň adyň yşk bolup dahanyma çabraýar. Men her gezek Göwher diýende meň durmuşym süýjäp gidýär. Men her gezek seň humarly gözleňe bakamda meň durmuşym ýalpy-ýaz bolup üýtgäberýär. Eger ynanmaýan bolsaň, men saňa ot kesendi ýaly ýüregimi çykaryp çyk görkezeýinmi? Gumman, sen söýeňde näme, men söýmesem. Uff. Gyýw! Sen agzyňdan ataş çabradyp, sakgal-murtuň çirkizip köse bolýaň. Köşeş, men saňa ajyja kofe getirip bereýin. Adam bagtly çagy özüniň bagtlydygyny bilmeýärdir. Wiý, Göwher! Hä. A birden sen meni söýüp, söýýäniňi bilmeýän bolaýma? Birden sen maňa söýýän diýip, söýmeýäniňem bilmeýän bolaýma? Ýanyma haçan gelip gideniň ýadyňa düşýärmi? Hawa düşýär. Haçan? Haçan, haçan? Ýagşy gün. Ikimiz saýawanyň astynda dünýäň depesinde gaýyp, gaýyp uçupdyk. Elbetde ýadymda. Wiý. Şo ýagyşly gün ýedinji iýundy. Bu gün bolsa üçünji awgust. Sen ylymlar dünýäňde guwwas bolup çümüp ýörşüňe, käte bir daş çykyp, maňa söýýäniňi tekrarlama. Men saňa düşünemok, Gumman. Göwher, sen maňa nähili düşünersiň? Nähili düşünersiň? Hatda men öz-özüme düşünemok. Ana, ana, şo düşnüksizlikde men başlaýan. Fantastika, Gummanyň fantastiki matematikasy başlaýar. Onnoň sen maňa nähili düşünersiň, Göwher jan? Ýer bolýa, Gumman. Sen Awaza haçan gidýäň? Awaza? Hawa. Bäşine. Ýöne ertir oba gitjek. Garrylary görjek. Onnoň bäşine Awaza gitjek. Ylym işlerini şu taýda dowam etjek. Hemem dynç aljak. Menem altysyna barýan. Nirä? Awaza. Nirä? Waý, Awaza. Awaza? Hawa, näme boldy? Sen çynyňmy? Hawa. Göwher, ynha görersiň. Men seni özüm howa menzilinde gül, gül çemenläp garşylaryn. Men saňa Awazada söýýänligimi subut ederin, ynha görersiň. Wah, Göwher. Söýgi, söýgi. Eger-de sen söýýän bolaňda, eger-de men söýýän bolamda, bilediňem geregi bolmazdy, uçaryňam. Giderdik goşagowa öwrülip, al asman bileje. Aý, gel geç otur. Ine bu saňa. Bu näme? Kitap. Eý-ho! Şo kitap! Internetde dünýäň kitaphanalaryndan tapman ýören kitabym. Göwher jan, Göwher sen beýle kitaplary nirden tapýaň-aý? Şo kitap edil özi. Indi Göwherem ýadyna düşmez Awaza gitmezlige. A gyz, sen o neressäni şeýdip örtejek ýörjekmi? Waý, Men haýsy neressäni örtäp ýörenmişim? Waý, oýnuňy goýsana, Göwher jan. Gumman sen diýip, ýanyp-bişip, oda düşüp köýüp ýör-ä, göreňokmy? Gumman söýýämiş diýip, men oň boýnuna tow saýmalymy? Neresse akyl-huşuny çaşyryp, mejnun bolup ýör-dä. Gumman. Gummanyň söýgüsi hakyky söýgi bolanda, ol gökleri gümmürdedip, ýyldyrymlary çakdyryp, arşy-kürsü elendirip söýerdi. A gyz, Gumman seň aýdýan o jalataý ýigitleriňden däl. Gumman alym, özem beýik alym. Gülruh jan, men dünýä iki gezek gelýän bolsadym, birine seň hatyraň üçin, seň yhlasyň üçin Gummany söýerdim. Arman, maňa berlen ömür ýekeje-dä. Göwher jan, sen geolog-a. Seň egniň goşhaltaly, goluň çekiçli, tutuş Türkmenistanyň daglaryny, düzlerini, sährasyny, çöllerini aýlanyp çykmaly-a. Şoň üçinem saňa Gumman ýaly wepaly, ygtybarly ýar gerek. A gyz, Gumman jan seni ýürekden söýýä-dä. Gülruh jan, Gumman jany-teni bilen söýýän bolsa, goý yşgyna bendiwan eýlesin-dä. Erk-ygtyýarymdan, akyl-huşumdan jyda düşürip söýdürsin-dä. Jora jan, diňe Gummanyň ýanyp-bişip oda düşüp söýmegi ýeterlik däl. Meňem ýanyp-bişip oda düşüp söýmegim gerekdir ahyry. Menem ýyldyrym uran serwi agajy ýaly alawlap-alawlap söýmek isleýän. Menem yşga garagyny gapdyran perwana ýaly özümi ýanar oda urup söýmek isleýän, jora jan, düşünýäňmi? Göwher jan, Gumman naşa söýgi. Gumman jan seni ýürekden söýýä-dä. Wah, ýürekden söýýänken, emma han özüni söýdürip bilýän gerçek. Ýüregime girip, depesine täç edinjek ýigitkäm, emma hany ýüregiňe girip, göwün tagtyňa çykyp soltan boljak gerçek. Göwher jan, ine sen bir zady pikir edip gör. Gülruh, pikir nire, yşk-söýgi nire? Ikisiniň Hudaýam başga ahyryn. Ýeri bolýa. Waý. Göwher. Dilber. Sen Dogry, men. Agy, seni gözläp aýlanmadyk ýerim galmady. Ahyry şu ýerde diýdiler. Gülruh. Hä? Kofýaň taýyn. Hä, bolýa häzir. Gülruh, maňa-da birini ýaý-da. Şuňa-da birini ýasaý-da. Wah, siz üçin ikisini taýynla. Häzir. Ber getir. Gülruh, näme kemiş-kemiş edip aglajak bolup otyrsyňmy? Göwher Gummany söýenok. Näme? Göwher Gummany söýenok diýýän. Jora jan, Göwher Gummany, alfa bettany, iks igrigi söýenok diýip şeýdip gama batyp oturmak bomgy. Açsana ýüzüňi, hany aç. Agy, sen Gumman jany tanaňok. Gumman jan adamyň janyndan ýasalan ýaly ýigit. Gumman jan ajaýyp matematik, fizik, üç müňünji ýylyňam Eýnşteýni. Eýnşteýn bolany näme? Ol gyzyň sulhy almasa. Neressäni otdan alyp, suwa salyp, pişik çagasyny oýnan ýaly oýnap ýör-dä. Söýýän bolsa oýnap bilmezdi. A gyz, Göwher ony söýýär. Ine, Gumman aspirantura girdi. Göwherem bar iş-pişesini taşlap, aspirantura taýynlanýar. Ine, Gumman bäşine Awaza gitýär. Altysyny. Hanlyk menden galsyn. Noş bolsun. Sag bol. Tahyr, akyllyja bol, ejeň aýdaryny eşitdiňmi? Bolýa-laý Gülruh, ejeň aýdaryn, ejeň aýdaryn. Ejem oba gitdi. Şeýlemi? Obadan gelensoň aýdaýaryn onda. Aý, bor-laý Gülruh. Otursana gyz, çaga-la gyz biçere. Waý-eý, çagaň näme, ýüregi ýokmy? Sen meni diňle. Gumman altysyna Awaza gitdi. Ýetisine-de ol. A gyz, söýmese beýdip yzarlap ýörmez-dä. Onsoňam bar-a, Göwher bir göwni çyk giden läljek gyz-da. Ho, asmanda pel-pelläp uçup ýörşüne, ýerdäki bagtynyň ýanyna gonman kiçilik bilýär gyz. Jora jan, ol seň goňşyň dagy pişik çagasy ýaly oýnap ýören bolsa, ojagaz Göwher jana mazalyja göz görkezäýsek nädýä? Altysyna menem Awaza barýan. Waý, gowudygyny şeýlemi? Hawa. A gyz menem gidip barýan-a. Şeýlemi? Onda bileje gideris gowudygyny. Waý, Dilber jan. Hawa. Onda meň kelläme bir ajaýyp pikir geldi. Näme pikir? Sen ajaýyp artistligiňi edip, Awazada Göwhere bir oýun görkezäýsek näderkä, hä? Bolýa. Oýundyr gyz, eşitdiňmi? Bolýa. Aýdanlaryma gulak assa maňa hä. Hä, biziň döwrümizde oglanlar ýigit çykmaga gysganardylar. Şu saňa ýalan maňa çyn, 18 ýaşap bildigem dessine öýlenerdiler. Hä. Begnazar kaka, siziň döwrüňizde Amyderýa Hazar deňzine guýýardy. Soltan Sanjar bolsa dünýäň ýaryna hökümdarlyk edýärdi. Aý, peläket beýle. Seň şu sözüňi Selbejeň bir eşitsin, kimiň garrydygyny sen gözüňe görkezer. Onsoňam Gumman, Gumman, men bu Gummanjan öýlenjekgä diýýärdi. Nädip kakama aýdyp bilerin, hä? Nädip men Han atama aýdyp bilerin? Begnazar kaka, men alym bolman, Hä. aspiranturany tamamlaman, Öýlenjek däl. Ine, atama-da, han atama-da şeý diý-de aýdaý. A-how, sen alym bolýançaň, 30 ýaşaýaň. Kim onsoň saňa ülpülläp oturan gyzyny berer? Begnazar kaka, men özümi ylma bagyş etdim, ylma! Dogry, sen özüňi ylma bagyş et. Gelniňem özüni saňa bagyş eder. A bizem size daşyňyzdan seredip guwanarys. Ýöne gumma, sen biziň diýenimizi edip, dessine öýlenäýmeseň. Hany bärik gel. Näme üçin? Bärik gel. Ana biz şeýdäýeris. Aý, Begnazar kaka. Aý, näl adam-aý siz bar-a. Aý, bolýa-laý, Gummanjan. Men oýun etdim, how, degişdim. Aý, şoň galam bir oýny bolmy, Begnazar Aý, kaka. bolýa-laý, Men indi çaga däl-a, how. Gel bärik. Sen meni diňle, men saňa bir hekaýat aýdyp bereýin, Gummanjan. Hawa. Bi geçen asyryň ýetmişinji ýyllarynda ozalky hökümet galyňa garşy çynlakaý göreşdi. Hä. A netijede bolsa bu galyň pul görlüp-eşdilmedik derejede ýokary galdy. Be. Ana şo günleň birinde bir garyp kişi bergä-borja batyp ogluny öýerýär. Hawa. Ertesi öýlenen oglan seretse, kakasy ho çetde bir gysym bolup çugdup otyr diýýär. Oho. Öýlenen oglan, Ahow, kaka, sen toý tutýarmyň ýa matam baglap ýas tutýarmyň diýýär. Kakasy pahyram, Heý, oglum, men 40 müň manat bergiň astynda gark bolup otyryn diýse, oglana, Heý, kaka, sen gama batma, seň alyp beren gelniň 40 müňe-hä däl, 80 müňe, ýok, 100 müňe-de degýän eken diýipdir. Aý, nätdiň-aý? Ýeri, ýeri, şo sözleri aýdan kimdir öýdýäň? Haý, peläket, Begnazar kakaň! Aý, nätdiň-aý? Senmi? Heý, oýnuň kän-eý, Begnazar kaka. Haý, peläket diýse. Ynha, senem öýäris welin, şu ertesi gün diýýän-ä. Haý, Begnazar kaka, waý, Begnazar kaka, meni urup-urup, on ýyl mundan öň öýerseňiz bolmadymy? Dünýäň keýpi-sapasy asyl munda eken-ä! Ylmy goý, al Horezme etsin diýip uwlabermeýämiň peläket? Begnazar Haý, kaka. gummanyň mary bolsun. Begnazar kaka. Men öýlenjek däl. Näme? Öýlenjek däl. Hany ýene bir gaýtala. Öýlenjek däl. Dur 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 beýle Sen öýlenmän bökersiňem. Ýeri sen öýlenmeseň, biziň neslimizi kim dowam eder? How, beýle kaka, meň ylmy işlerim ýatyr how. Men ertir Awaza gitmeli. Muňa seret, kimiň Awaza gidesi gelenok. Hany sen öňe düş, şu gepleň han atamyň ýanynda-da bir aýt. Dur dur dur. Kän gepleme. Ýör, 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 ýör. Han atamyň ýanynda sen öýerýär aw meni. Sen kän men kelläm Haýyş Söýgi ýaly owadan, jadyly sen yşk ýaly, Ak bulut deý belalam, lowurdaýar köşk ýaly. Ak bulut deý belalam, lowurdaýar köşk ýaly. Umman boýuna uçmakdyr, köňül uşak guşakdyr. Bu dünýäniň manysy beýik bagta uçmakdyr. Bu dünýäniň manysy beýik bagta uçmakdyr. Galma ýokdur mährimde, Bagtymyzyň şährinde. Geljegimiz deý owadan, Dünýäň açyk şähdinde. Çyksaň beýle seýrana, Ýürek geler heýjana. Dünýäň jahan keşdeleri Galýar saňa haýrana. Diýar jiger Asemjan, Gören saňa bendiwan. Jahana meşhur bolmuş Seniň adyň Abadan. Jorajan, köşk diýseň köşk eken-ow. Şa bolup, melike bolup ýaşaly Göwherjan. Uçmak ýaly ummanyň ýakasynda beýle köşkde ýaşamak her bir patyşa, her bir melikä-de miýesser edip durýan däldir. Dogry aýdýaň. Jorajan, biziň penjirämiziň otagyndan deňziň pagşyldysy bilen şypaly howa syryp dur. Bar seret. Güler ataý, bu goşlary nirä goýaý? Ol otaga ertäýin. Hä, bolýa. Göwherjan. Gaty owadan eken. Ol otaga seret, ol ondan hem beter owadan. Şeýlemi? Hezil eder, Göwherjan, hezil eder. Dilber ataý, na? Ol eýjejik perizady nirden tapdyňyz-a? Asman şalygyndan. Oýun edýän. Uçarda tanyşdyk. Göwnüne degäýme, gowja gyzdyr. Şeýledir öýtdüňmi? Howaň salkynjakdygyny. Hawa. Goja. Göwher. Tanyşanyma örän şat. Gyzlar, şu gapdaldaky otagym ýörite siz üçin alyp goýanlarym. Goja. Bolýa gyzlar. Men gitdim. Dilber, sizden bir zat soraýsam bolarmy? Jora jan, birek-birege sen diýibereli-le. Ojur howa menzilinde bizi terçemenli garşylady. Dogry. Sizem maşynyny alyp, özünem mündürmän, öňüňize maşyn geçirmän, ýokary tizlik bilen gaýtdyňyz. Olam dogry. Myhmanhana gelsek, o ýene-de bizi garşylady. Olam dogry. Ojur uçubam bilýämi? Waý, jora jan. Sen bir sadaja gyz-da. Ojar biziň firmamyzyň menejeri. Ikinjidenem, meň janpenam. Üçünjidenem, ejemjan bilen kakamjanyň gözi hem gulagy. Waý, saňa janpena nämä gerek? Waý, jora jan, hany meni synla, gowuja synla. Heý, men ýaly eýjejik, men ýaly nowjuwan gyzyň ýeke özüni deňize goýberip bormy? Suwa düşmäge gelen ýaş ýeleňleri oda düşüräýmeýänmi? Mende kelle ýokdy. Egniňdäki näme? Agy, sen Ata Annaýew diýip eşitdiňmi? Ýok, eşdemok. Hüw, sen Ata Annaýewiň adyny eşitmän, sen Aýdan geldiňmi? Eşdemok, Dilber jan. Men häzir bujagaz gyzyň mazalyja bir howuny basaýyn. Göwher jan. Hä? Bilýäňmi näme? Eşitmeseň, eşidip goý. Ata Annaýewiç meň kakam jan. Biziň baý firmamyz bar. Onsoňam, ýeke dikrar bolansoň, ejem janam, kakam janam meni halys lälikdiredýäler. Üstesine-de, Ýaradanam beripdir maňa berip bilen gözelligini, onsoň men kime degsinip, kimi söýjegimi bilmän ýören, seri heserlije gursagy kemallyja gyz-a men. Ýaňky aýdyşym ýaly, mende kelle ýokdur. Aýdyp ýörmeseňem bildirýän. Bilýäňmi näme, jora jan? Ejem jan maňa ajaýypdan ajaýyp ýigidiň suratyny getirip, Gyzym şuny synla, halasaň saňa alyp berjek diýýä. A gyz, sen artistligiňi edip meni oýnap otyrmyň? Ýa bolşuň şeýlemi? Bolşum şeýle. Häzir men saňa garaşany bir gowja zat görkezeýin. Hany şu suraty seret. Görmegeý ekenmi? Görmegeý eken. O nähili görmegeý eken? Gumman jan ýöne-möne görmegeý däl. Gumman jan görmegeýleň şazadasy. Ejem jan maňa, Awazada Gummany synla, halasaň saňa alyp berjek diýýär. Eger men muny halaýsam, Gummanyň bagty çüwýär. Gummany maňa alyp berýärler. A gyz, seň gepiň-sözüň dagy näteňet? Oglany gyza däl-de, gyzy oglana alyp berýändirler. Waý, jora jan, gyzy oglana alyp berseler, men olaryň öýüne gelin bolup näme işlärin? Eger-de oglany maňa alyp berseler, neressejik göwnümden turjak bolup, alnymda tomalanar ýörer. Ejem jan maňa, Ýigitleň pezzik-pezzik murtuna bakma, olar murt goýberip, arkasyndan ukulýandyrlar diýýär. Ejeň jan saňa akyllyja bol diýmeýärmi? Ejem jan maňa, Akmak sürer döwrany, akyl onuň haýranam diýýär. Ýeri bolýa-la jora jan. Hany meni synla. Men Gummany söýüp bilermikäm? Sen söýersiň, ine ýöne Gumman söýmese gerek. A gyz, Gummanyň ady tutulandan boz-ýaz bolup dursuň weli, Gummany özüň söýýän bolaýma? Jora jan, han men synla, heý men Gumman ýalyny söýjek gyza meňzeýänmi? Onçasyna bilemok, men bir daşary çykyp, aýlan-çaýlan edip geleýin. Men saňa Göwheriň kimdigini bir görkezeýin. Howaň gowulygyny. Men-men diýen ýigitler meni söýýär. Ejem jan bilen kakam janyň üstüne sawçylary ýagyp dur. Ýöne men ertekilerden çykyp geljek şazada garaşýan. Sen ertekileň şazadasyna ynanýarmyň? Sen Mergen Babaýewiç, Hydyr Babaýewiç, Ylýas Babaýewiç, Gule Babaýewa diýip eşitdiňmi? Eşitmedim. A gyz, sen olaň adyny eşitmän, dünýäň çöwre ýüzünde gezip ýörmüň? Sen özüň bir aşgabatlymy? Hawa, aşgabatly. Näme, seňem kakaň baýmy? Kakamam baý, ejemem baý. Kakamjan akademik, ejemjan ylymlaryň doktory. Agalarymam ylmyň parlak ýyldyzlaryna öwrülip barýar. Menem aspirantura taýynlanyp ýörün. Hum. Şekspiriň kitabyny patyşanyň tagtyndan ýeg örüp ýöreniň neberesinden diýsene, şeýlemi? Jora jan. Jora jan. Meň owadan göwün şalygym, göwher tagtym bar. Meň söýen ýigidim kalbymyň soltany bolar. Onsoňam biz pul-suly, mata-marlygy bagt bilip ýörenlerden däl. Gyzlar! Gyzlar! Muňa jennetiň naz-nygmatlary diýerler. Bu bolsa özümizde öndürilýän önümlerden ýasalan şerbet. Gyzlar, eger sesimden gorkmasaňyz, men size bir nama aýdyp bereýin. Terkana diýar saňa döwletli. Bolýa, bolýa, sag bol. Gelmediň arkaýyn, bol. Bolýa, bolýa, sag bol. Gülruh. Waý, Gummat. Salam. Salam. Gowumy ýagdaýlar? Gowumy ýagdaýlaryňyz? Senem bärdemi? Hawa, sizem bärdemi? Hawa, hawa. Dynç almana geldiňizmi? Hawa, dynç alýan. Sizem dynç alýaňyzmy? Hawa, hawa, dynç alýan. Bolýa, bolýa. Gummat, tanyş bol. Meň joram Dilber. Dilber? Hawa, Dilber. Bulam Gummat. Klasdaşym, goňşym. Ozal gürrüň beripdim-ä. Gumman. Dilber. Tanyşanyma örän şat. Menem. Bolýa. Bolýa-da. Sag-aman dynç alyň. Bolýa sizem. Kemçilik ýok dämi? Ýok, ýok, ýok. Bolýa-da. Bor, sag bol. Bolýa. Bolýa, sag bol. Salam. Başla. Siz düýnki uçarda Aşgabatdan geldiňizmi? Hawa. Şu uçarda siziň ýalyjyk bir owadan, siziň ýalyjyk bir görmegöý, siziň ýalyjyk bir perizat gyz gelmeli bolýar, görmediňizmi? Hä? Salam aleýkum. Waleýkim salam aleýkum. Salam. Agam jan, sen heý şular ýaly owadan, näzenin gyz başga ýerde görüpmidiň? Ýok, sen bir hili tezräk. Bolýa, bar, bar, gardaş, bar. Beh, nähili adamlar? Sen eýýäm nädip gelip ýörsüň-aý? Uçup çykyp geläýdim. Howa menzilinde garşylanyňa sag bol. Ter çemenlerine-de sag bol. Göwher, şu seni garşylaýyn diýip bar-a, gül çemenem alyp goýdum, sagadam gurypjyk goýdum. Şu çynar galmyş internete girdigim dünýäni unudýan-da. Sen şu wagtjyk gelip durşuňmy? Men düýn geldim, düýn. Bu gün aýyň ýedisi. Bu nähili ýedisi? Bu gün aýyň altysy dämi? Onda men altysyny näme etdim kämaý? Men näbileýin? A, Göwher! Gadagan, ýaş gyzyň jaýyna girmek bolmaýar. Ýöne. Garaş, meni garşylanyň üçin saňa sowgat bereýin. Beh. Aýyň altysyny men näme etdim kämaý? O ne? Salowmaleýkim. Waleýkim Nirede kaka? Begnazar kaka. Waleýkim diýdim-ä bi. Begnazar kaka. Beýle-de meňzeş adam bor ogşa. Muňa seret. Ýöreýşem, sypatam, gürleýşem etdi Begnazar kakam. Heý, akmak. Heý, ýaşuly sorap ýören Begnazar kakam şular ýaly geýinermi diýsene. Beh, oň meňzäýşine. Göwher! Göwher bir çemçe ganym geçeweri, indi ýadyma düşdi men. Ýer bolýa, bu saňa. Oho. Göwher! Sen beýle kitaplary nirde tapýaň-aý? Sen näme, meň agalarymyň nirelerde okap ýörenini unutdyňmy, hä? Aý, ho, men gözläp tapman ýören kitabym barmy meň? Nädipdim özi? Dilber, Dilber sen özüň arkaýyn suwa düşübersene, men gowusy bärde garaşaýaryn, bolýamy? Hop. Arassa howadan dem alaly, ýör. Nime, Dilber, ýekeje munt. Bir munt, bir munt gel bäri. Bir zat aýtsam, hiç kime aýtmarmyň? Aýtmarmyň? Ýok. Özüňem gülmersiňmi? Hany eýýäm gülüp başladyň-da. Ýok, ýok, aýtmaryn. Dilber, neme-dä? Heý, men ýüzüp bilemog-a. Waý, Gumman, ýanyňda suw peri barka nämeden gorkýaň, ýör. Ýok, ýok, ýok. Dilber, şu şu deňizi gördüň, başym aýlanyberýär. Sen näet diýsene. Gowusy arkaýyn özüň düşüber, bolýarmy? Men ol ýelparak gelerde küýmenäýerin. Gumman, Gumman. Sen deňizde ýüzüp bilmeýşiň ýaly, durmuş deňizinde-de ýüzüp bileňok. Dilber, nämeler diýip dursuň? Hawa. Göwher meň jan ýaly joram. Göwher? Hawa. Çynyňmy? Hawa. Onsoňam, ol maňa ähli iç syryny aýtdy. Dogrudanam? Hawa. Hawa, näme diýdi? Göwher seni söýýär. Söýýär. Ah, bilýändim-de söýýänini. Gumman, hany otur şu ýerde. Hä? Otur. Göwher seň ot ýaly oglan bolmagyňy isleýär. Hä? Häzirlikçäm kitaphanaňam, internediňem, ylymlar dünýäňem taşla-da, Göwhere ataş bolup ýapyş. Gyzlaryň görejinde ýyldyrap duran yşk mülki bardyr. Aşyk nazaryň çarhlap, hyjuwa öwrüp, Göwheriň gön görejine bak. Gön görejine? Hawa. Göwheriň yşkyna ot berdiňmi, ol seň bendiwaryň bolar. Aý, ýok, Dilber. Men başarmaýan-laý. Başararsyň, Gumman. Hany, Gumman, bäri gel. Dilber, edýäniň näme-ow? Ine, dur şu ýerde. Dilber. Men Göwher. Aý, bolýa-laý. Gumman. How. Men Göwher. Hawa, onnoň. Senem Gumman. Şeýdip Göwheriň gön görejine janalgyç bolup jellat bolup bakaly. Aý, ýok, Dilber, goýsana, men oňarmaýan zatlar. Oňarýan, Gumman. Äýnegiňem aýyr. Aýyrsam görünmeýär, görünmeýär. Görersiň, Gumman. Ber, bolýar, bolýar, bolýar. Hany synanyşyp gör. Synanyş. Äýnegiňi aýyr. Göwher! Göwher! Göwher, dur, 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 Göwher! Sen düşünmediň. Göwher! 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 Aý peläket diýse, alaýt diýýän-ä, gören gyzyna ýapyşyp ýöräýt bi. Umman, umman, men neýläýin, neýläýin men? Seni söýmek beýlede dursun, hatda galanynam bilemog-a. Düşünýän, sen maňa, men saňa mynasyp. Ýöne, aramyzda yşk-söýgi bolmasa, bizi näme birleşdirip biler? Maşgala ojagynda yşk ody lowlap ýanyp durmasa, heý ondanam bir durmuş bormy? Giriberiň, gapy açykdyr. Salam Göwher gyz. Salam. Bimaza aýdanym üçin bagyşlaweri. Şul ajaýyp çemeni size ýolladym. Kim? Men bir ýönekeý menejer. Üstesine-de ýumuş oglany. Dilber Ataýewna-da iňlis, ispan, nemes dillerinden sapak berýär. Asly kärim halkara ykdysadyýetçi. Şu aýdýan zatlaryňyzyň ýary dagy çynmy? Üçden biri-ä çyn. Özümem dokuz dil bilýän. Be! Hawa. Ýaş başyňyzda onça dili nädip öwrendiňiz? Mekdebi gutaryp, gurluşyga işe durdum. Günleriň birinde on ikinji etaždan gaçan kerpiç çüwdämde pytrady. Hassahanada özüme gelsem, dürli-dürli dillerde samrap ýatan eken. Waý, muň ysynyň gowjadygyny! Seriňi sämedip barýan. Alyň, çemeni ýollan adamyň özi getiräýsin. Wiý, Göwher gyz! Ynha, telefon belgisi. Bolmasa, özüňiz telefon edip göräýiň. Alo. Alo, sesiňi eşidilen. Gürläň-dä. Birä jaň edýär-aý. Sesem eşidilen a. Aý oglan. Hä? Düýn men size gaýdyp çemen getiriji bolaýmaň diýmedimmi? Öňňünem siz maňa gaýdyp çemen getiriji bolaýma diýdiňiz. Öňküsi gün. Men size gaýdyp çemen getiriji bolaýmaň diýmedimmi? Diýipdiňiz, Göwher gyz, diýipdiňiz. Nesip bolsa, ertirem siz maňa gaýdyp çemen getiriji bolaýma diýersiňiz. Siz näme, beýle ýoknasyzmy? Göwher gyz, günä mende däl, günä şol kerpiçde. Men düýşümde-de, huşumda-da siz ýaly perizat gyzy görmändim. Siz ertekilerden çykan bir perizat. Aý oglan, hany çykyň otagymdan, ýogsam çüwdäňizde ýene bir kerpiç pytraýaň. Gaýdybam, şu otaga gelji bolaýmaň. Gaharlanmawur, Göwher gyz, gaharlanmawur. Men deňiz diýip ugraýan, bir seretsem siziň ýanyňyzda. Aý, men türgenleşige diýibem hem ugraýan. Bir seretsem ýene siziň ýanyňyzda. Dünýäniň ähli ýollary siziňkä eltip dur. Aý oglan, baryň gidiň indi. Gidýän, Göwher gyz, gidýän. Aý, ýok-laý, men özümden gidýän. Aý oglan, men size diýip durun-a, haýyş edýän, gidäýiň indi. Göwher gyz, gadymy grek şahyry Pindar şeýle diýipdir. Pindaryňyzam alyň-da, çykyň otagymdan. Baý-bo. Beh. Aý, Pindar şahyr, Pindar şahyr. Abraýyňam-a ýok eken. Ne gözel gyzyň otagyndanam-a kowuldym men. Aý, bar-aýt, öz köne dünýäňe. Aý, oglan, bilýäňizmi näme? Siz geplemeseňiz, Alla näme oglanlar? Men geplesem, iki Alla nämedir? Goşgy dagy okaýsam, üç Alla nämedir? Waý, bul oglanyň ýaňradygyny! Göwher! Göwherim! Gör men seni nije ýyllap gözledim. Didäm ýaşlap, jiger-bagrym çägedip, Aýlanyp diýaryň şäher-kendini hem geçmişe, hem-de geljege gidip. Gijelerim düýşlerimden gözledim, Gündiz hyýal-huşlarymdan gözledim, Köl boýuna gonup hüýre öwrülýän ertekiler, guşlarymdan gözledim. Perimi sen? Peýkermi sen, hüýrmi sen? Dünýä yklymlaryň ýurtlaryn söküp, Siz ýaly näzenin gyzy görmedim. Niçe ýyllap ahy-zaryňy çekip, Seni tapyp bilmedim men göwherim. Gör sen nirde gezip ýören ekeniň. Sen bir ahu gözli jeren ekeniň. Eý Alla! Maňa niçik bagty beren ekeniň. Kerem ekeniň-ow, kerem ekeniň. Eý-ho! Arşa aglan Humaýmy sen? Ýa-da yşk eseriň Hudaýmy sen? Kerem-keramatmyň, gudratmyň, göwher, Her bakanda endam janym titreýär. Her bakanda sämäp aýlanýar kelläm. Asmanda sergezdan kometa ýaly Hem ýanyp, hem ýakyp, ýandyryp gelýär. Sen melekmiň? Melekemiň, hüýrmüň sen? Ataşmyň, çyragmyň, bagtly nurmyň sen? Seň ýanymda durmanmydyň ýaňjada, Eýýäm nädip ýüregime girdiň sen? Dar hanasyna sygman çyrpylýan çaý deý, Gursagymda ýyllarymlap dursuň sen. Bes ediň indi. Çykyň otagymdan. Göwher gyz, size meň goşgym ýaramadymy? Ýaramady. Ýaramady? Eger goşgym ýaramadyk bolsa zyýany ýok, men saňa bir aýdym aýdyp bereýin. Siz indi meň otagymda aýdyma-da zowladaýjakmy? Göwher gyz. Zowlat diýseň zowladyp goýberýäň, Göwher gyz. Mende her dürli aýdym bar. Gygyryp aýdylýanam bar, bagyryp aýdylýanam bar. Hatda pyşyrdap aýdylýanam bar. Bul aýdymyň sözem ýokdur, sazam. Bul aýdymy gulak bilen däl-de, Ýürejigiň bilen diňlemeli Göwher gyz. Sebäbi bul aýdym gözler bilen aýdylýar. Aý şeýle, gidäýiň-dä indi. Gidýän, Göwher gyz, gidýän. Bolmasa men çalam çaş bolýan. Bolmasa men Awaza iş bolýan! Sen ojary, ojar seni söýýär. Sen ojary, ojar seni söýýär. Sen ojary, ojar seni söýýär. göwherim. Janym algyn, jananym sen, Jan içre eý jan göwherim. Gujagyny açyş bize, Ajaýyp eýýam göwherim. Aşygyň magşuk bolup, Kylaly seýran göwherim. Göwherim sen, göwherim sen, Älemgoşar öwserim sen. Janym algyn, jananym sen, Lebleň aw köwserinde. Söýgi ýaly owadan, jadyly hem yşk ýaly, Ak bulut deý belalam, lowurdaýar köşk ýaly. Ak bulut deý belalam, lowurdaýar köşk ýaly. Umman boýuna uçmakdyr, göwün uçjak guşakdyr. Bu dünýäniň manysy beýik bagta uçmakdyr. Bu dünýäniň manysy beýik bagta uçmakdyr. Gazma ýokdur mährimde, Bagtymyň şährinde. Geldiňe berdi owadan, Dünýä gaçak şährinde. Çyndan geldi ýara, ýürek geldi jana. Dünýäň janly keşpleri gaýaga-gaýaga. Ýa jiger Ademjan, gören saňa bendiwan. Jahana meşhur bolmuş seniň adyň Awaza. Haý peläket diýse. Alaýt bu gyzlaň haýsy birini halaýarka? Utan, uýal. 60 ýaşap sakgalyň selkilledip, guş tüpeňlejek ýaly höküdikläp ýörmäge. Suwa düşýän gyz-gelin görmediňmi, bisyrat? Daýza siz maňa bir zat diýýäňizmi? O nähili men seň daýzaň bolýamyşym-aý? Wiý, bagyşlaweriň uýam, bagyşlaň. Waý, indi men seň uýaňam boldummy? E, bagyşlaweriň onda ýeňňe jan, bagyşlaň. Toba. O nähili men seň ýeňňeň bolýamyşym-aý? Waý, muň sypatyna, symmatyna serediň-ä. Çarli Çaplin ýaly yşaradyňy aşyryp nädip ýörsüň? Waý muňa seret. Ýeňňe siz maňa bir zat diýýäňizmi? Waý Näme majaga. diýip dursuňyz maňa siz ýeňňe? O nädip seň ýeňňeň bolýamyşyn? Hany seň silkme telpegiň? Hany seň çäkmeniň? Aýagyňdaky mesiň, eliňdäki tesbiň, ýawy Awaza gelip, aklyňy üýtgäp ýörme. Haý, Begnazar, Begnazar! Hä, indi düşündim. Ýeňňe, men Begnazar däl, men Baýram. Özümem Daşoguzdan. Baýram. Baýram Daşoguzdan, hawa. Özüňem Daşoguzdan. Hawa. Ha, düşnükli, düşnükli. Baýram bolýan bolsaň, hany, sebediňi aýyr. Aýyr, aýyr. Ine. Äýnegiňem aýyr. Aýyr diýýän äýnegiňi. Aha. Bujagaz gijen gözleň bilen, sakar kelläň bilen Begnazar bolmazmyň? Bolman. Bolarsyň. Bolman. Bolarsyň. Ahow, ýeňňe men Baýram halyma nähili Begnazar bolaýyn-aý? Begnazar bolman, maýmynam bolarsyň. Men indi bil okan, bäş ýyl bil okan talyp ýoldaşyňy tanamarynmy? Ana, ana tanamadyňyz. Men Baýram ýeňňe, düşünýäňizmi? Baýram, indem gaýrat ediň, maňa päsgel bermäň. Men bu ýere dynç almaga geldim. Men oturyp dynjymy aljak. Azar bermäň maňa. Seni bar-a. Kakaňa bir aýdaýyn. Ýok, Han-ataňa bir aýdaýyn. Bisyrat. Durla, durla. Muň suratyny alyp, Selbä ibereýin. Baýram, ýadygärlik üçin surat alaýyn. Weý, baş üstüne. Hany, saýawany aýt. Ana, şony. Bujagaz suratyny Selbä bir ibereýin. Ogulhajat! Ogulhajat, dur! Aha, indi Ogulhajadam bolaýdykmy, Begnazar? Ogulhajat, men saňa häzir näme üçin keşbimi özgerdip ýörenimiň sebäbini aýdyp bereýin. Näme boldy? Gel bäri. Waý. Ho, peläketi görýäňmi? Hony. Gummanymy? Hawa. Görýän. Gummanjan meň inim Haknazar neressäň ýekeje ogly. Düşünýämiň? Zaňňar 30 ýaşap barýar. Ýöne hiç öýerip bilemzok. Haýsy gyzy alyp berjek bolsagam teý edenok. Wah, üstesine muň iliňki ýaly halaşýan gyzam ýok-how. Ejesi pahyram gara bagyrda, Gummanjanyň hökman bir kemi bardyr diýip, şol uwlap aýlanyp ýör gögüň. Heý, tapypsyňyz kemli ýigidi. Hä. Gummanjan ertir salkyn bir gyz bilen, öýlän salkyn ýene bir gyz bilen ogar-ogar oýnaýar. Aý goýa! Neme-dä Ogulhajat, men bu Gummanjan kemlimi, kemsizmi bileýin diýip, Oň yzyna düşüp, aňtap ýörşüm şu ýerde. Hä, şeýlemi? Hä. O jalaýja jentlmen-ä bolupsyň. Gelşipmi? Aý, gelişmänem duranok. Nemele, bi Ogulhajat häzir bärde-le dynç alyp ýör. Hawa, dynç alýan. Tüweleme. Hormatly Prezidentimiz indi zähmet rugsadymyzy bir aý etdi. Her ýyl on bäş güne tomsuna, on bäş günem gyşyna şu Awazaň hözirini görýän. Aý, tüweleme, tüweleme. Pensiýa-ha çykansyň-la, hä? Çykdym. Ýokary pensiýa alýan. Prezidentimize döneýin. Uniwersitetde-de birki sagat sapak berýän. Aý, tüweleme. Ylmy işlerimem dowam edip dur. Berekella, berekella. Oňarýaň, Ogulhajat, oňarýaň. Neme-dä ýöne, bi Gummanjanyň gyzjygy hem indi 25 ýaşyndan geçdi. Düşünýärmiň? Bu han atamyzam dessine Gummanjany öýeriň, şondanam bir ýuwlup görsem, ondan armanym ýok diýip, biziň hakaý iki aýagymyzy bir gonja sokup otyr. Biziňem ýagdaýymyz kyn, Ogulhajy. Dogry, dogry. Bi Garata ýaňy aýatda dirimi? Waý, Hudaýa şükür, diri. Tüweleme! Ol näçe ýaşynda? Neme, 103 ýaşynda. Waý-bo, tüweleme, tüweleme. Oň neberesi näçe? Hany göreýin, han atamyň on sany ogul-gyzy, 57 sany agtygy, 368 sany çowlugy, 17 sanam ýuwlugy bar. Waý-bo, siz garataýlar bolup, hol Hytaýyň yzyndan kowýaňyzmy, hä? Ýok, entek-ä Hindistanyň yzyndan. Şeý diýsene. Begnazar. Hawa. Görýäňmi? Iniňi görýäňmi? Wah, görýän. Daşyna, daşyna gyzlar üýşüp oturyşyny görýäňmi? Ogulhajat, sen oň kim halaýanyna bilip bilen dälsiň-ä? Wah, Begnazar, kim halaýar diýip oturma-da, bar-da iniňe öwüt-nesihat ber. Ähä. Bar, gürleş oň ýanyna bar-da. Şeýdeýin men, Ogulhajat, şeýdeýin. Bolýar. Haý, peläket. Gün bolup ýörşüni. Waý, Hajat eje, gowumy ýagdaýlaryňyz? Şükür, gel gyzym, gel otur. Aýtmany aýdyberdiňiz-le. Ýeke özüňiz hezil edip deňziň boýunda otyrsyňyz-ä. Şol diýsene, dynç alyp otyryn gyz. Waý, Hajat eje, serediň-ä, bu ýöne-möne deňiz däl ahyryn. Wah, şony diýsene. Bu bir türkmeniň bimöçber bagty. Gaty dogry aýdýaň. Waý. Hezilligini diýsene Hajat eje. Salowmaleýkim. Äleýk salam. Gelinler, şujagaz ýere çöksem bolmazmyka ýanyňyzda? Bolmaz. Aý jigi, şundan ilerligine gitseň, 350 kilometr ýazylyp ýatan altyn çägeli güzerdir. Şunça giň meýdanda. Oturmaga ýer tapmadyňmy indi? Wah, daýza jan, ýer ýok-da. Goý, hana ýer, bar otur. Bar, bar. Hana ýer, ýerden köp zat ýok. Wiý, daýza jan, men hoş habar getirdim-ä. O nähili hoş habar? Kenar şäherçesiniň duşundaky 965-nji guýudan nebit wulkany urdy. Aý goýa! Hawa, daýza jan, nebit çykaryşyň taryhynda entek beýle wakaň bolan ýeri ýok. Waý, Jigim jan, beýle hoş habar getiren bolsaň, gel meň ýanymdajyk oturyp aýdyp ber. Hany otur, näme boldy? Başla, başla. Wah, daýza jan, men ynha şujagaş owadan gelniň ýanynda oturyp aýdyp beresim gelýär-dä. Waý-eý! Owadan gelin, ýanyňda oturaýyn. Biz ýaly garry-gurtulaň ýanynda hoş habaram aýdyp bolanokmy indi? Toba, toba. Owadan gelin, Ýanyňda oturaýyn-da. Tur, oturma. Ýanymda oturdygyň lak atyp başlarsyň-da. Sen ýaly owadan gelne-de lak atman bormy? Waý, waý diýip duran zat. Göter! Owadan gelni bar eken diýip ýanynda oturybermeli bormy? Toba, toba. Şony süýş. Näme seredýäň? Näme sereden bolýaň gaýta-gaýta? Wah, daýza jan, men seretjek däl-de welin, ynha şu owadanja gelin bar-a, gözüni güldürip näz edýä. Menmi? Kim saňa näz edýämişin? Owadan gelin, men saňa azajyk lak ataýyn-da. Waý, ýer bolýa. Azajyk atsaňyz ataýyň. Agy! O nähili azajyk lakaty atybermelmiş gyz? Waý, Hajat eje, bu görmegeý ýigit bilen gürleşesim gelip, ýürejigim atygsap dur-da. Wah, meňem ýürejigim suw bolup barýa-da. Gör sen nähili görmegeý ýigit ekeniň-ä. Toba, toba! Men-ä saňa maýa magyzly, edep-ekramly, akylly bir gelindir öýderdim. Aý, sen-ä Waý, Hajat eje! Hajat eje! Duraweriň, duraweriň, Hajat eje! Hajat eje, bu görmegeý ýigit meň ýanýoldaşym. Hä? Hum, ýanýoldaşym. Men size aýtmanmydym, üç aýda bir gezek duşup bilýäs diýip. Özem geolog. Ondan her gezek duşanymyzda täzeden tanşyp, täzeden halaşyp, täzedenem durmuş gurýas. Hajat eje. Waý-eý, janymda jana goýmadyň gyz, waý-eý. Bagyşlarsyň-da. Hawa, bagyşlarsyň-da, Hajat eje. Waý, Hem-ä daýymlara gideýin, hemem taýyma baş öwredeýin. Şeýle-dä siziňki? Aý, meňkem şoňka barýa-da. Öň aýdaýyn diýip size ýadymdan çykyp gidipdir-dä, Hajat eje. Hä? Men ýene gitmeli-ä, how. Wiý, bolýa, Hajat eje. Soň görşeris. Gitmeli diýýä. Bolýa, Sag bol. bolýa. Geldiň näme saňa bar? Agy! Agy, Gülruh! Waý-eý! Gurluşyny görüp hemme zady ýatdan çykardylar gyzy. Gül. Wah, daýza jan, meni görse bar zady undaýýa-da. Düşnükli. Sag boluň. Bolýa. Unudýanyň görnüp dur-la. Toba. Hä, Ogulhajat, bile ýek özüň gülüp otyrsyň. Ýa bi deňziň şemaly zat täsir edäýdimi? Heý, bolýa, bolýa. Tüweleme Ogulhajat diýene. Bu ýurdumyz gysga wagtyň içinde tanalmaz ýaly-ha özgerdi. Dogry dälmi? Bi Hazaryň boýunda gurulýan owadan-owadan ymaratlara, desgalara diýjekmi? Ýa deňziň düýbündäki nebit guýularyna diýjekmi? Meň-ä aklym haýrandyr, Ogulhajat. Ah, Begnazar, türkmen hemme zamanda-da agzyny bir edip, Bir agza seredende dünýä gudratyny görkezýändir. Hak aýdýaň ogul. Pajarla diýarym, pajarla. Şonny, şonny. Begnazar. Näme? Iniň gelýä, ini. Men ýöräýin ogul hajy. Dur, dur. Indi giç. Özüm bir alajyny taparyn. Özüň alaç et. Näme onda, keýwany? Otagymyza gidäýsek nädýä? Ýöräli onda. Heý, Begnazar kaka! Seredemmi, seretdimi? Eý, amerikan millionerleri ýaly jentlmen bolaýypsyň. Aý, jigi, seň aýdýanyň näme? O nähili seň Begnazar kakaň bolýamyşyn-aý? Kim aýtdy, kim bi? Saňa Begnazar kaka diýýä. Hä? Begnazar kaka diýýä. Saňamy? Goý, sen, sen maňa Begnazar kaka diýýäňmi? Ýok, how, ynha Begnazar kaka, men oňa diýýän. Sen jigi bar-a, şu gören gyzyň yzyna düşüp ýörseň, entek Awada diýersiň. Sen Begnazar kaka. Depme kermidir? Ýok, how! Seň Begnazar kakaň sokry körmüdir? Ýok, how, Begnazar kaka! Seň Begnazar kakaň meň ýaly aýaly barmydyr, a? Jyk bolsa, Begnazar kakaňy ýitiren ýeriňden jyk agtar. Begnazar kaka, Begnazar kaka, oýun etmesene! Oýun etme, Begnazar kaka, men seni tanamadym-aý! Bolýa, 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 bagyşla, bagyşla, bolýa! Ýalňyşypdyryn men, ýalňyşypdyryn. Bolýa, ötür şu. Bolýa. Başa düşen musallat ýok. Ogulhajy, şula tüýs oňaraýdyň. Ine hakyky talyp ýoldaşsyňdygyny subut etdiň şu ýerde. Berekella. Menem talamakam gideýin bu ýerden Ogulhajy. Sered-ä muňa, sered-ä. Men oýnajak bolýa. Muňa seret bolup ýörşüne. Ne? Durla, durla, durla. Hany menem bir Begnazar kakama bir oýunjyk görkezeýin-le. Ýeri bolýa. Alo. Alo, Selbeje, salowmaleýkim. Gowy ýagdaýlaryň? Ýagşy, gowy Hudaýa şükür. Hawa, hawa. Neme, men Awazadan jaň edýän, Awazadan. Hawa. Nememi, Begnazar kakam ýokmudyr öýde? Aşgabada gitdi. Meň üçin gudaçylyga? Hä, Aşgabada diýsene. Düşnükli, düşnükli. Neme-laý, Selbeje? Men seni ejemden artyk görmesem kem görýän däldirin. Hum. Men ejeme aýtmaga çekinip utanyp ýörün. Sen nät diýsene. Ertir awtobusa mün. Iki sagatda Awazada borsuň. Men saňa halaşýan gyzymy görkezeýin. Eger synyňyz otursa guda boluberiň. Hawa bar, hawa. Gelýäňmi? Ýaşşa gelneje, ýaşşa. Çaltrak geleweri, men saňa garaşýan. Bolýa. Ha, nime, Selbeje. Selbeje, men saňa ýene bir sýurprizji taýýarlap goýdum. Hawa, şuň ýaly sýurpriz. Gel, gel, soň aýdaryn. Gelensoň aýtjak. Hawa, gelýäňmi? Bolýa, bolýa. Wah, Abadan-eý, şeýle bir owadan Hä, salam. Men, men, salam. Hawa, size. Hä, bagyşlaň. Almajyk bereýin. Sag boluň. Alyň, hoş boluň. Men bir siziň ýaljyk bir owadan peri-peýkeri ýitirdim. Men ýa, men ýaly peri-peýkerleri nirde görüp ýörsüň? Düýşümde. Waý, şeýlemi? Hawa, hawa. Ol maňa huşumda Awazada garaşýar. Adymam Dilberdir diýdi. Hawa, hä? Garaşmadym. Hä, bilimci gör. Hawa. Näme boldy? Gel bärik. Saglykmy? Saglyk. Hawa. Gijä galypsyň diýýän, gijä. Şeýlemi? Hawa. Aý, duýduraýman saňa. Garaý düýşüňe sary. Bolýa, ha, bolýa, beýtmek hökman däl. Görün indi. Sag bol. Alo, Göwher jan, bor onda soň gürleşäýeris. Bolýa, Dilber dursana. Bolýa, bolýa, gürleşeris. Dilber, agy, Dilber. Eşidýäňmi? Dilber. Woý, näme boldy gyz saňa? Ylaýym sen-de gurak. Seň tapan pikir-pirimiň-de gurasyn. Näme boldy gyz? Säher boldy, merez boldy. O seň yňdarmaň maňa aşyk boldy. Haýsy yňdyrmaň? Gumman. Agy, Gumman aşyk bolar ýaly. O gün ol hany kenarda gyzlar bilen wideo surata düşdi. Onsoň ol saňa nädip aşyk bolsun gyz? Men näbileýin. Men Göwher Gumman gabanar ýaly, Göwheriň yşkyna ot berer ýaly men oňa gabanmany öwretdim. Olam maňa çyndan aşyk boldy. Waý, ylmyram gummandyr-da. Bu gün ol ne kitaphana gider, internete girer. Ertir ol sen şu dünýede bardyňam, ýokduňam undawursyň. Gülruh, men Aşgabada gitjek. Agy, gaýa ýok, gopuz ýok ýerden beýdip uwlabermek bormy, hä? Gumman aşyk boldy diýip, gidibermek bormy gyz? Goýan sesiňi. Gülruh. Näme Gülruh? Menem. Näme menem? Menem Gummana aşyk boldum. Näme? Hany ýene bir gezek gaýtala? Menem Gummana aşyk boldum diýen näme eşdeňokmy? Agy! Seň aklyň nirede, hä? Iki sany aşyk-magşugyň arasyna düşüp, sen näme gara çomakmy? Ne aklyň bilen Gummana aşyk bolup ýörsüň? Ozal ol Göwheriň yşgyndan ýaňa sary ýüplük bolup ýörd-ä. Söýgüleme akyl hoşam gidýän eken. Waý, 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 merez eken, zeher eken. Gumman janyň bagtyny ýatyrdyk diý-de gutar-da. Baý, baý-ow, gyz baý-a iş bitiripdir-ow. Indi men nädip ýaşarkam? Aý, ýüzi gara, indi sen Göwheriň ýüzüne nädip seredersiň, Göwheriň, hä? Men näbileýin, nädip serederkäm Göwheriň ýüzüne? Waý, eje jan, men indi ýaşap bilemok, Aşgabada gitjek. Agy, goý sesiňi, ýör tizräk ojary bir tapaly. Ýok, walla, Aşgabada bir gideweri. Ýör çalt. Waý, Hajat eje gelýär. Bildiräýmegin, eşitdiňmi? Akyllyja boluň, eşdeňiz, sögüşmäň ýeke. Waý. Gaýdyp getirmem şeýtseňiz. Hajat eje, gelýäňizmi? Hawa, gelýän gyz. Ene, baryberiň siz häzir, menem barýan. Waý, agtyjaklarmy? Hawa. Aý, tüweleme, tüweleme. Agtyjaklarym, siz ýuwaşjadan gidiberiň, balalarym. Wah, her gezek bar-a gelnim hemmesini yzyma tirkäp goýberýär. Şeýlemi? Bir elindäki bäbejigi galdy gyz. Wah, eý, gaýrat ediň, Hajat eje, gaýrat ediň. Bolýa. Hä? Dilber jan, saňa näme boldy? Aglap, gabaklary çişip gidipdir-le gyz bu. Dilberemi? Hä. Hany? Näme boldy gyz? Oý, neme? Hä? Wiý, eşitmediňizmi siz? Ýok, näme boldy? Ol neme? Hä? Hä, buşluk! Waý, näme boldy gyz? Buşluk Hajat eje. Hä? Ol neme? Wiý, Dilberiň ogul jigisi boldy. Şeýle bolsun. Ogul jigi boldy, hä? Ogul jigi. Ýaşy uzyn bolsun. Hawa, hawa. Allah Şeý diýýär. Berdim diýip beren balajygy bolsun. Hawa, şeýle bolsun, şeýle bolsun. Goşunçaňyzy bereýin. Waý, şeýt, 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 bize de nesip Al Dilber jan. Hawa, hawa, sag bol, nesip Bolýa. Bolýa, bor. Sag boluň. Görüşeris onda. Bolýa. Bolýa, sag bol. Agay! Dilber jan, öten ýyl ejemiň ak goýun toýuny etdik diýýädiň agy. Waý-eý, toba, toba. Beh, nirä barsam şulaý. Şuň bilen şu gün bir bellisini edeýin men. Hany gelsin bakaly. Hany il bägülli jigit, aýak çek. Maňa diýýäňizmi? Hawa, saňa diýýän. Hä, wiý. Salowmaleýkim. Oho. Muňa seret. Aý, be. Hany? Eşitýäňmi meni? Hawa. Ýene-de şo gyzyň ýanyna görnäýseň, Hä. edil çeýnewajyň pytradaryn. Aşak. Maňa diýýäňizmi? Hawa, saňa diýýän. Gardaşym, çeýnewajy pytradar ýaly çemlije çeýnewajym bardyr meň, hä? Eger şu çeýnewajy pytratjak bolsaň, tiz kömege jaň et. Tiz kömek nämä gerek? Tejribämden bilýän, şu eňege degen tiz kömekçä gidýändir. Hany onda sen ýene-de şo gyzyň ýanyna ýekeje gezek görün. Onnoň tiz kömek kime gerekdigini aýdaryn. Haýsy gyzyň ýanyna? Göwheriň ýanyna. Kimiň? Göwheriň diýýän-ow. Eý, gardaşym, me, al. Näme? Pytrat çeýnewajymy, pytrat! Şu gaýdybam ýalňyş barmadym ýaly. Pytrat gardaşym, pytrat! Dur, dur, dur. Aý men ýöne şo gyzyň ýanyna görünme diýdigim däl. Ýok, ýok, arkaýyn bol, arkaýyn görünme. Ýöne gardaşym. Nähili? Nähili boldy-aý bu? Salam jigim. Hä, salam gelneje. Gowy, gowy ýa. Gowumy özüňem? Diýme, şu töwerekde şul oglany görmediňmi? Haýsy? Ine, ine şuny. Haýsy myhmanhanada ýerleşdikä? Gördüm, gördüm gelneje. Gördüňmi? Wah, haýsy myhmanhanada ýerleşişini bilemok welin, ýöne ýaňy kenaryň boýunda gelin-gyzlara lak atyp ýördi. Şumy? Hawa, etdi özi. Bolýar, bolýar, sag boluň. Ýene köne derdi gozgap. Syryň dünýä perdesi, Jandan pynhan erteki. Söýgi dünýäň ertesi, Biziň weli şu günler. Näruhy eýle, asmana maýyl. Aşk gözüň arasynda gaýdyryp ýör göwnümi. Ýaşaýyş düýş söýeňde, Ýaşaýyş düýş söýleňde. Ýanyma süýş şemala, Saçyň ýaýda melegiň, Eger tutsam eliňden, Diý sen näme diýseň-de, Ýöne ýalňyz dilegim, Oýanaýma melegim. Eger yşga uçrasaň, Ýürek çatlar uçmasaň, Munça bolmaz uçmahan, Dünýä niçik owadan. Söýgä uçrap düýş görüp, Umman bolup möwç urup, Süýji düýşden göwherim, Seň goýnuňda oýanam. Ýaşaýyş düýş söýeňde, Ýaşaýyş düýş söýleňde. Ýanyma süýş şemala, Saçyň ýaýda melegiň, Eger tutsam eliňden, Diý sen näme diýseň-de, Ýöne ýalňyz dilegim, Oýanaýma melegiň. Seň goýnuňda oýanam, Ýar goýnunda oýanam. Hany, Bilal, gygyrybam oturma. Göreňokmy, olar ses-ýeterden başga dünýäde. Hudaýjan seni gara çommak bolmakdan-a sowupdyr. Men ojarsyzam howa menzilini tapýan. Eý, dur, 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 dur. Howa menzilini nätjek, ä? Aşgabada gitjek. O näge Aşgabada gitjek? A Gummanjan näme? Men agyzdan galan gummany başyňa ýapaýyn. Waý, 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 waý. Gumman näme agyzdan galyp sakgyçmy? Gülübo, ol gün özüň aýdypdyň-a, Gumman näçe ýyllap göger söýýärdi. Waý, Dilber jan, muňa çarhypelegiň oýny diýerler. Ine, Gumman Göwheriň yzyna düşdi. Emma Göwher ony söýmedi. Ine, seň ejeň bilen kakaň näçe ýyllap Ojar bilen bagtly bolmagyňy isledi. Emma sen Ojary söýýäňmi? Söýeňok. Adam pahyr ýerde ölçerýär, dökýär. Ýöne ahyrky netijäni Biribaryň özi çykarýar. Hudaýjan sizi yşka sataşdyrdy. Türkmenlerde nika gaýyp, yşk gaýyp diýendirler, Dilberjan. Meni diýseň buýsanjyň gyzym. Öler-ýiterim ýöne Gummany söýmen. Diýmek, yşgyň ýalandyr. Ýaňja-da diýip, gözleňden döken katra-katra gözýaşyňam ýalandyr onda, hä? Söýgimem çyn, gözýaşymam çyn. Ýöne men gaýdyp Gummany söýmen. Söýýäňmi, söýeňokmy, ony göräýeris. Ýör, gel. Salam. Oturmak mümkinmi? Oturaý. Köp sag bol. Waý. Hä? Neme? Men öten agşam Hydyr ata duşdum. Şeýle? Hawa. Ol maňa düýşümde Gerçek oglum, söwer oglum, ýet! Awazada saňa bir perizat garaşyp oturandyr diýdi. Hawa. Men seni ýeriň dogry ýüzünden, çöwre ýüzünden gözläp, sergezdan bolup ýörün, ho. Hany, maňa aý jemalyň görkezäk gitdi. Garajykdan gapyp taşlasana, hä? Äý, beýtme-dä, ho. Gaýrat et. E, bolmasa aýdym aýdyp bereýin. Aýdaý. Hä? Aýdaýynmy? Diňle. Äý, Eýrany, Turany, arap ajam ilini, Görmedim seniň dek haw, awadan geline, Serwe-ser geline. Nätdi? Boldumy? Siz öýlenenmi? Kim, menmi? Ýok-aý! Üç gezek öýlenjek boldum. Ýöne bolmady. Aý nesibe ýokdur-da. Bir seň nazik Aýjemaly tapdym, derrew öýlenjek. Hany, maňa Aýjemalyň görkezip, garajyklaryny gapyp taşlaý-da, gaýrat et. Ýeri bolýa-da. Aha. Jümägül. Ah sen azgyn, ahlaksyz, waý men kesel, men ýaramok, aňyra gidip özüm bejertdiräýmesem ölýän diýip, asyl seň derdiň başga eken. Ýok, ýürekden çykýar ýaly. Näçe gün boldy? Tanadym, Näçe gün boldy? Näçe gün boldy? Öňüme düş. Tanadym how. Öňüme düş. Beýtme-de how, gaýrat. Tanadym how, Juma, tanadym. Öňüme düş. Nirä barýaň? Nirä barýaň? Lüle, lüle iýjekmi? Lüle. Eýle, meň elim, seň ýakaň bor. Oklama şeň asyr. Otuldy, otuldy, otuldy. Kakam. Eý, kakaňy bir aýtma how, gaýrat. Ýa, agyr ýumruk-a duşdy. Eý, gaýrat et, beýtme. Aý ogul Begnazar! Begnazar! Ogul Hajat hanym, hadi gidelim odamyza gidip biraz dinlenelim. Hadi gidelim. Begnazar! Hadi gidelim. Begnazar! Geçele! Hanımefendi, hanımefendi. Allah Allah, Allah Allah, Eyvah. Allah Allah. Heý, toba, toba! Bu sypatyň, symmatyň dagy nädäýipsiň? Waý, gawunçyň garantgysy ýaly bolup oturyşyň näteňet-ä? At ýalman ýaly bolup durşuň näteňet? Häýt, yşarat diýse! Geçeýle! Mehmet Gaýa. Efendim. Bu hatyn nämeler diýip dur? Bu seniň tanşyňmy? Estağfurallah, beýle kadyndan Allah korusun ya. Heý-waý, men seni kakaňa bir aýdaýyn, ýok, men seni han ataňa bir aýdaýyn, geçeýläk. Meň ýaljak aýalyň barka, şu albasdy bilen hymmyllaşyp otyrmyň. Teýzejigim, benim Türkmenistana birinji gezek gelişim. Onsoň meniň nähili tanşym bolsun ýa? Heý-waý, gummança! Haky, agaň türküçe gürläp otyrmy? Selbi eje, a sen gyssaber, gyssaber, ol ýa manjurça-da gürlär. Waý, men seň agaňa beletdirin. Şular ýaljak bar-a, ýylmanajyk gyrnak görse, laplança-da gürlär ol. Heý, Begnazar, Begnazar! Maňa biwepalyk edeniňem owarram, ýöne tapyp ýören. gyrnagyňam şumy-nä? A sen gyssaber gelneje, gyssaber. Eý, hatyn, sen nämeler samrap dursuň? Mehmet Kaýa. Efendim. Bu bizi birine benzedýär öýdýän. Olabilir janym, olabilir, olabilir. Hawa, meňzetýän. Sen-ä albassa, munam arwaha meňzetýän. Heý, Begnazar, sen wara azgynçylyk edip ýörsüň. Aý, hatyn, bu meniň Istanbuldan gelen alym myhmanym. Evet. Wah, bu heleýiň bilen saç ýolda oýnamaly welin arman ýeri däl-le. Ogulhajat hanym, ben-de türkmençe gowy bilmiyorum. Ýogsa bu kadyna birki şarpyk dadyraýmaly boldum. Näme, näme diýdi? Bir zat dadyrjak diýdimi? Ol-a dadyrdy eýýäm. Selbeje, Selbeje, mundan Begnazar kakam bolmaz. Ýok, eý, Begnazar kakam, şuňky ýaly doňup duran şlýapa alyp gelipdiň. Ýok, eý, eger-eger. Begnazar kakam şuňky ýaly gymmatbaha kostýum, balak alyp gelipdiň. Ýok, eý, eger-eger. Köwüş, köýnek, galstuk alyp gelipmidiň? Sakla şuny. Sereje. Çekil ýa hanym, çekil. Gummanjan, ýöne mundan wala Begnazaryň ysy kükäp dur. Aý, Selbeje, Selbeje. Nime, men o kişiden soradym. Hawa, o kişi maňa pasportyny görkezdi. Teşekkür ediyorum. Hawa, men ilki gören badyma Begnazar kakamdyr öýtdüm. Onuň pasportyny görkezdi. Türk ekeni. Hakyt Ystamburdan ekeni. Hawa, Ystamburdan gelen alym myhman bor, myhman. Ystamburdan geldi. Äbi, äbi. Babam, äbi değil, abi. Abi, abi, abi. Siz Türkiýeden gelen myhmanmy? Evet, oh yes. Made in Türkey, Turkish. Bu-da türkden gelen myhmanyň, siziň myhmanyňyzmy? Myhmanym diýdim. Baryň onda, baryň kenaryň boýuna aýlanyň. Şu wagt howa gowy, suwam haşlap dur. Ogulhajat hanym, geçmiş olsun, beýle kadyndan Allah korusun ya. Hakyt ýatanyň üstüne turan gelmesin oldy. Hadi gidelim canım. Hadi gidelim canım. Hay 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 hay. Allah Allah. Bular ýaly adamyň beýniden kakan däldigini Hudaý ýoly ber, sadaka sadaka ber. Birden, birden şu beýniden kakan bolsa, sen näderdiň, ölermidiň, ýitermidiň? Wah, Gumman jan, şu yşarat bir Begnazar bir bolmagörsün. Eger şu yşarat Begnazar bolmasa, Hudaý ýoluna Begnazaryň bir öweji. Allajan, waý, Gumman jan. Gaharyma tas aklym üýtgäpdi. Bir suw içip özüm dürsemesem boljak. Hana, hana, ýör, Ha, ýör. suw barmyka? Hana, hey, barmy suw? Ö, suw barmy? Bar diýýär. Bar diýýärmi? Bar. Näçe diýýäň? Eşitmedi-de. Bolýar. On manat, on manat. On manat, o näçe gymmat? Bar ber, menem barýan häzir, barýan. Oho, Begnazar kaka, ajaldan gutulanym üçin toýuma bir göle. Men saňa şeýle bir göle bererin. Selbejeň bärde näme işläp ýör? Goý, o Selbeje men çagyrdym. Näme üçin çagyrdyň? Toýuma bir öküz bilen ýedi sany öweç gerek boldy-da. Men saňa şeýle bir öküz, öküz bilen öweç bererin. Bärik gel! Haý, Ogulhajat, ynha şunça ýyllap terbiýe berseňem, iň soňundam edýänine sen edäň. Waý indi hezillik bor-ow. Haý indi hezilligiň ulusy öýe baramyzsoň bolar Ogulhajat. Hä. Bolýar men gitdim. Bolýar. Bolýar. Sag bol. Dilber, Dilber dur. Dur diýýän, nirä barýaň? Aşgabada barýan. O nähili Aşgabada barýaň? A Gummanjan näme? Men Gummany başyma ýapaýyn. Agy dur diýýän, gitme. Dur diýýän men saňa. Gumman. Hana Gumman gelýär. Dur diýýän. Dur! Dilber! Dilber! Senem alnyň ýatdyň Dilber, Dilber. Gürleş-dä. Git bolýar. Dilber, sen nirä barýaň? Aşgabada barýan. Ine biletimem aldym. Pasportymy bir ýyrtaýyn. Dilber, Indi bize uçara gerek däl, bilede gerek däl. Ikimiz gowaga-da öwrülip, asmanda uçar gideris. A näme, pasportda-da. Familiýaň adyň ýa familiýaň ýalňyş ýazypdyr-a. Mundan beýläk sen Garataýewa Dilber Myradowna. Berekella, berekella. Aşgabada gitjekmiş. Bar git-de göreli, bar. Hazaryň ak guwlary arzym ýetir ýara heý. Aklymy aldyrmyşam asmandaky hüýre heý. Dilber seniň yşkyňda ýürek para-para heý, Aňka deý ataş sowrup dilberime çagyra heý. Sallana seýkin basyp seýle gel-eý seýle gel. Akbatymdan gorkmasaň seýle gel-eý seýle gel. Aşygyňy jadylap didara duş eýle gel. Tüweleýläp köwsarlap aklymy çaş eýle gel. Yşgym apy-tupandyr, öwrerin ter pelegiň. Jadysyna sataşsaň, arşdan gelen melegiň. Sygmaz asman astyna jebru-jepa älemiň, Arzyňy ýar eşitmez, Allam eşitmez dilegiň. Apatymdan gorkmasaň, seýle gel-eý, seýle gel. Sallanyp seýkin basyp, seýle gel-eý, seýle gel. Tüweleýläp, köwsarlap, aklyňy çaş eýle gel. Aşygyňy jadylap, didara duş eýle gel. Aşygyňy jadylap, didara duş eýle gel, Tüweleýläp, köwsarlap, aklymy çaş eýle gel. Aşygyňy jadylap, didara duş eýle gel, Tüweleýläp, köwsarlap, aklymy çaş eýle gel. Sen nirä barýaň? Ýüzüp bileňok-a sen. Ýyldyrym kaka, häzir deňiz guwa gazyp, gursagyndan, ummanyň bolsa topugyndan. Ahow, sen ýüzüp bileňok-a, ýüzüp! Oňa gerek uçup bilýär, Ýyldyrym kaka. Häý, ýaşlar-da. Geçeýin. Hä, türk bolan bolýadyň-la, hä? Bärik gel. Türkçe gürlän bolan bolýadyň-la. Obada-da näme işläp ýörsüň, bol jogap ber. Goşaýt hatyn, men bärde ýarym aý bäri aňtawçylyk edip ýörün. Aňtawçylyk? Hawa. O nämäň aňtawçylygy? Bilýäňmi näme? Men Gumman janyň hiç hili keminiň ýokdugyny, perizat ýaly bir gowy gyzy söýýänini dessine öýeräýmesek, däliräp düze çykjagyny anykladym. Onda ýanyňdaky Bu kim onda? Goý, tanamadyňmy? Goý, sen Ogulhajat. Kim bi? Begnazar menden gabanyp ýörmüňmi? 20 ýaşly talypka men ýüzüne seretdimmi? Indi 60 ýaşan Begnazaryň başyma ýapaýynmy goý? Ana gördüňmi? Ana, eşitdiň dämi? Sen ýaly garry eprudy menden başgalar başyna ýapsyn. Goýaýt sesiňi beý diýme. Kimmi tanam Waý, tanaňokmy entegem? Ýok. O meň talyp ýoldaşym-da, Ogulhajat. Hi-u, Ogulhajat diýäýdim-aý. Tanar ýaly bolmansyň-a. Tanar ýaly bolmansyň. Tanamandyryn-aý. Olara seret. Senmi? Senmi? Selbi, olara bir seret-ä. Waý! Gummanjan gelýär. Waý! Dogrudanam, hakydalar deňziň üstünden ýöräp gelýär. Dünýäň depesinden yşk ýagy, seret oňa! Berkarar diýar saňa döwletli döwran geldi. Janlar saňa sadaga asmandan perman geldi. Heý, heý, döwletli döwran geldi. Heý, heý, bir ajap zaman geldi. Daglaryň lagyl-göwher, ýaýlaň al-ýaşyl öwser, derýalaň awy-köwser, eşretli eýýam geldi. Baglarda seýran gel-leý, gel seýran, gel seýran, kalbyma heýjan gel-leý. Jahany haýran kylyp bir ajap zaman geldi. Heý, heý, kalbyma heýjan geldi. Heý, heý, bir ajap zaman geldi. Galkyp döwlet daragtym, Ýurda sygmaz baý bagtym, Ak mermerden paýtagtym, Ýoluňa rowan geldi. Awaza yşk-u-heser, Her binasy köşge deň, Jahan saňa keşt eder, Jümleýi jahan geldi. Her.